Balkan vilayetinde owa hojalygy işleri badalyar şoňlar paxta meýdanlarynda alınıp barlayan türtüm işlerine büdjet işgärleri köpçülükleýin çekilýär. Tomuskı diň çalyş mövsümine gawat gelen türtüm işleri döwlet edaralarynyň we kärhanalarynyň işgärlerini agramsalýar. Balkan vilayetindaky büdjetçiler diň çalmagyň ýerine paxta meýdanlaryna gidip agyr işde işlemäge mejbur edilýärler. Bereket etrawyna mektepleriň muallimleri we saglygy saklaýyş puwdagyny zähmet çekýänler şu günler türtüm işlerini gatnaşýarlar. Opskoda din zalyan lokmanlar we muallimler din zalyşda bolýanyna garamazdan öz ýolbaşçylar tarapyndan gowaçanyň uzuny çürtmek işlerine gatnaşmagy mejbur edilýär. Dip Balkandaky habarçymyz 1 awgustda habar berdi we türtüm işleriniň geçen hepden bäri alınıp barlandygyny belledi. Bereketli muallimler öz din çalyş günleriniň soňky 10 gününi paxta meýdanlarynda geçirmeli bolýanlygyny aýdyp nägile bolýarlar. Medisini işgärleriniň sözlerine görä, olaryň owa hojalygy işlerine gatnaşmagynyň 15-20 güne çekdigi aýdylypdyr. Bereketdäki türtüm işlerine gatnaşanlaryň arasynda etrap we owa mektepleriniň ençemesiniň saglyk öýleriniň işgärleri şeýle-de jemaat gulluklarının işgärleri gatnaşýarlar. Olaryň din çalyşda bolup bolmazlygy park etmeýär. Ekin meýdanlaryna çykmagy mejbur edilen büdjetçiler gowaçanyň türtüm işlerini ýerine ýetirmäge borçly bolýarlar. Etrap merkezinden barıp ir saat 7-den akşam 7-çenli gowaça meýdanynda bolýarys. Etrapdaky awtobuslar büdjetçileri owalara gatnaýarlar. Owadaky kärdeşlerimiz hem gowaçanyň ujuny çürtmek işine çekilýärler. Hova 45 gradusdan aşyan günleri gowaça meýdanlarynda içmäge suw hem tapman gaty kösenýäris. Öz ýanymyzda alyp baran 3 litrlik suw günortany çenli gutorýar. Dip etrap merkeziniň medisina edaralarynyň birinde işleýän Lukman Gurrun berdi. Ýagdaýdan habarly yerli çeşmeler etrap häkimetleriniň paxta meýdanlarynda iş güýjüni toplamak boýunça häzirki tagallalarynyň ýaňy ýakynda vilayet häkimi tarapyndan edilen tanqydyň ýa-da gawat gelenligini bellediler. Şu günler Türkmenistan, Oboy, Udyn Daýhan birleşiklerini türtüm işleriniň giza galyanlygy geçen hepde etrafy sapar eden vilayet häkim tarapyndan tanqyd edildi. Düýpli tanqyddan soň etraf häkimligi hastahanalarda sanlyca adam goýup mekteplerdäki tas ähli işini gowaça meýdanlaryna uratdy. Dip ýagdaýdan habarly çeşme anonimlik şertinde Gurrun berdi. Şeýle-de bolsa namdar çeşmeleriň ýene biri şu günler paxta meýdanlaryna mejburi uradylýan büdjet işgärleriniň ençemesiniň hususy hojalyklary degişli paxta meýdanlarynda işledilýänligini aýtdy. Çarşembe günü Türkmenistan Geňeşliginiň çäginde bir mahkeme ofitserine değişlidi aýdylýan 95 hektar gowaça meýdanynda çürtüm işlerini geçirmek üçin etrap saglyk puwdagynyň 50 goly işgärini goýdy. Olara ne suw beren boldy, ne de halyny soran boldy. Adamlar orta asyrlardaky gullar ýaly duýdular özlerini. Dip çeşme Gurrun berdi. Soňky günlerde çürtüm işlerine gatnaşýan büdjetçileriň ýene biri adatlyk anonimlik şertinde beren Gurrun'da muht güýji hökmünde agyr işledilýän adamlar üçin suw bermek ýaly zerur şertleri berja etmek beýlede dursun, adamlaryň hatda telefonlarynyň hem ellerinden alınýanlygyny aýtdy. Haýsy bir Daýhan birleşiginiň gowaça meýdanlaryna barsak, plany prokurora degişli ýa-da MHM degişli diýerler. Gowaça meýdanlary 100 hektar bolsa, Gapdalynaky 100 hektar gawun garpy meýdanlary. Ýöne şunça adam işleýär diýip ne gawun garpy berýärler, ne de suw hödürleýärler. Özümi 30-da bolsakda diň almagyň ýerine bizi muht işletdiler. Suwsuz tas ölüpdik. Telefonlar bolanok. Suraty düşüräýmäň diýip telefonlarymyzy ýygnap aldylar. Dip Balkanly ýaşaýjy Gurrun berdi. Balkan vilayeti Türkmenistanda iň az paxta ekilýän regiondur. Mundan bir näçe ýyl ozal Türkmen hökümeti Gündogor vilayetiň howa şertleriniň aýratynlygy sebäpli bu ýerde paxta ýetişdirmegi amatsız hasaplap paxta ekmegi azaldypdy we şoňdur ýaly önümler artdyrypdy. Bu ýagdaý büdjetçileriň mejburi zähmete çekilmegini azaltmady. Olar soňky ýylda şoňdur kartoşka we beýleki önümleriň ekrançylyk işlerine de izli izine çekilýärler.
Mari vilayetinde avtolog şaýlaryny satýan hususy eýçilikdäki dukanlar köpçülikleýin yapyldy. Häkimetler bu çäräniň sebäbini açaçan düşündirmezden söwdegärlere dilden berýän maglumatynda diňe gadagyn diýmek bilen çäklenýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 1 awgustda Sewitden maglumat berdi. Polisiýa şäherler avtolog şaýlaryny satýan hususy eýçilikdäki dukanlara aýlanyp, awtobedek ähtiýaçlyk şaýlaryny satmagyň gadagyndygyny aýdýarlar we dukanlary ýapdyrýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly marly bir söwdegär anonimlik şertinde aýtdy. Şu hepdäniň başyndan bäri dowam edýän bu çäräniň çäginde ululy kiçili onlarça dukan yapyldy. Bular welaýatyň Mary ýol ötön Türkmenhala we Bayramaly şäherlerinde ýerleşýärdi. Käbir söwdegärler özleriniň avtologlaryň diňe magnitofonlaryny, çyralaryny, salon çyholuny satýandygyny aýdyp, dukanlaryny ýapdyrmajak boldylar. Ýöne polisiýa işgärleri olary hem diňe bolanok diýip jogap berdiler we başga da düşündürüş bermediler diýip Türkmenhalaly söwdegär anonimlik şertinde aýtdy. Dukan eýeleriniň tasdiklamagyna görä bu çäräniň netijesinde özleri bilen bir hatarda başga da ýüzlerçe işgär işsiz we eklençsiz galdy. Men mundan 10 gün ozal täze ýük aldym. Indi bu ýükmi näme etmeli, nirä satmaly? Men muňa ummasyz pul goýdum. Şeýlede dukanymda işlän işgärlerimi näme etmeli diýip marly dukan eýesi aýtdy. Yerli häkimetler bu çärelerin sebäbini açaçan düşündirmeýär. Olar bu gadagynçylygyň wagtlaýyn çärem ýa-da däldigi barada hem hiç zat aýtmaýarlar. Ýöne Marynyň polisiýa bölümleriniň biriniň işgäriniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, bu çäreler häkimetleriň avtologlardaky goşmaça ähtiýaçlyk şaýlaryna we bedeglerine garşy görüşini güýçlendirmek bilen baglanyşykly. Vilayet ýol polisiýasynyň duralgasy avtologlardan dolupdyr. Bu ulaglaryň zawoddan çykarylanda goýulan şaýlarynyň enjamlarynyň bedegleriniň käbirleri goşmaça awzallara çalşyrylypdyr we olar şol sebäpli saklanypdyr. Häzir bu ähtiýaçlyk şaýlaryny satýan dukanlara garşy hem göreş alınıp barylýar. Dip polisiýadaky çeşmämiz aýtdy. Azatlyň bu ýagdaýlar barada vilayet häkimliginden we polisiýa müdürliginden telefon arkaly tesbir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Ýöne bu waka marda qara renkli detallary bolan ýa-da goşmaça awzallar bilen enjamlaşdyrylan avtologlara gözewçiligiň güýçlendirilmeginden bir ay çemesi soňa gabat geldi. Avtologyň islendik böleginde qara renk bar bolsa ýa-da avtologlardaky teker diskalary, radiator gözenekleri, izi görüş aýnalary goşmaça awzallar bilen enjamlaşdyrylan bolsa, avtologlar göni jerime duralgalaryny alyp gitmek boýunça talaplar güýçlendi diýip ýol gözewçiligi gullugynyň bir işgäri anonimlik şertinde 27 iýunda gurrun beripdi. Tehranny Hamasyň Birleşen Ştatlar we Ýewropa Birleşigi tarapyndan terror guramasy diýilip kesgitlenen Eýran tarapyndan gollanýan Palestina ekstremist toparynyň syýasy lideri Ismail Haniyany soňky ýoluna uğratmak prosesi başlandy. Ol Katarda 2019 ýyldan bäri bozgunlukda ýaşan ýurduny topraga tapşyrlar. Eýran 62 ýaşly Haniyanyň 31-nji ýylda Tehrana uralan reýt mahalyna öldürilendigini aýtdy we bu işi amala asyrmakda Israil günäkärledi. Bu hadisa ýakyn günlerde has giň konflikt gorkusynyň döremegine sebäp boldy. Eýranyň ýokary lideri Ayatollah Al-Khamenei cenaza namazyny ýolbaşçylyk edýär. Tehranyň merkezinde toplanan adamlar Haniyanyň portretlerini alyp berildiler. Tehran Üniversitetinde Palestinanyň baydaklary ýerleşdirildi. Haniye biraz soň Kataryň paýtagty Dohada topraga berildi. Khamenei Haniyanyň öldürilmegi üçin bir ceza beriljekdigini aýdyp gaýbat atdy. Hamasyň syýasy bürosynyň agzasy Muza Abu Marzuk hem aralmak wadasyny berdi. Lider Ismail Haniyanyň janyna kast edip öldürilmegi namartlyk hereketi we jogapsyz galmaz diýip Marzuk aýtdy. Haniyanyň öldürilmegini ilkinji bolup ýylan eden gurama Islamçy İnkılap Goragçylar Korpusy onu Eýranyň täze prezidenti Masud Pezeşkiýanyň inaugurasiýa dowrasyna gatnaşmak üçin Tehranda bolýan wagtyny öldüren hüjümi derňeýändigini aýtdy. İsrail hökümeti entek bu hüjüm bilen baglykda resmi düşündiriş bermedi. Emma hökümetiň medeniýet gullugynyň Facebook sahypasynda Haniyanyň maňlaýyna ýok edildi diýen möhür basylan suraty ýerleşdirildi.
Soňra hiç bir düşündürüş vermezden bozulan ýazgyda Hamadyň resmiýetiniň tähraryna takyk urulan darbada öldürilenligi aýdylan hem bolsa, bu darbanyň anyk Israil tarapyndan urulanlygy aýdylmady. İsrail'in premier ministri Benjamin Netanyahu 7. oktýabrda İsrail'in içine edilen we 1200 adamyň ölmegine sebäp bolan hüjüm sebäpli Hamady ýok etmek wadasyny berdi. Bu hüjümde öldürilenlerden başga 250 töwerek adam zamun alındy. Olaryň käbir soňra boşadyldy. Zamun alynanlaryň käbir gazydy. İsrail'in Hamady ýok etmek maksady bilen geçirýändigini aýdan köpçüliklerin operasiýasy mahalyny öldü. Zamun alynanlaryň henidem diýergi alanlary bardyr edilýär. Haniyanyň öldürilmegi Gazada uruş başlanaly bäri dowam edýän dartgynlygyň sebäp derejesinde ýokarlanmak gorkusyny öretdi. Bu waka Washingtonyň Hamady we Israili wagtlaryň ýaraşyga aryp Gazada zamun alynanlary boşaltmak alalasygynyň baglaşylmagyna iteri berýän wagtynda boldy. Birleşen Ştatlaryň, Israiliň, Kataryň we Misiriň ýokary derejeli resmiýetleri bu alalasygyň baglaşylmagy üçin geçirilýän gepleşikleriň soňky tapyryna gatnaşýarlar. ABC-nyň döwlet sekretary Antony Blinken jurnalistlere Washingtonyň Haniyanyň janyna kast edilmeginden habarsyzlygyny ýa-da oňa dakylsyzlygyny we bu wakanyň sebäbi ýetirip biljek täsiri barada çaklama etmejekdigini aýtdy. Emma muňa garamazdan ol temperaturany pereltmegiň iň gowy usuly Hamad bilen Israiliň arasynda ýaraşyk baglaşylmagyna iteri bermegi dowam etdirmek diýdi.